Kamar süresi. Kamar süresi Mekke dinen sürelerden ol 55 ayetden ibaretdir. Kamar sözünün manisi ay demek bolup, ol sürenin ilkinci ayetinde aydylýanlygy üçin bu ad berilipdir. Bu sürede öňkü peýgamberleriň dini aýradış usullary, Kuranyň çağırşynyň ahyrky netijede Allah şärik goşýanlary ýeňjektigi, şeýle de aýyň iki bölünjektigi aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen kıyamet sagady ýakynlaşdy, ay iki bölündi. Olar şärik goşanlar bir mugyjyda görseler ýüze urup, bu ýöňden mer dowam edip gelýän zadydyr diýerler. Olar hakykaty yalan hatapladylar we öz arzu isleglerine uydular. Emma her bir iş ýaly peýgamberlik hem yer ýüzünde karar tapar. Kasam bolsun, olara inkarlarına päskel boljak ençeme habarlar geldi. Bu Kuran maksadyna ýeten hikmetdir. Emma ýüze urany duýduruşlar peýda bermez. Bes, sen hem olardan ýüze ur. Ol gün gelende çağırjy olary bilinmeýän howply bir zada maksat meýdanyna çağırar. Olaryň gorkudan, utançdan ýaňa aşak bakyp, çar tarafa ýaýran çekitgeler ýaly bölek bolup madarlaryndan çykarlar. Kapyrlar çağırja tarap ylgap barşlaryna bu gaty ýowud gün diýerler. Olardan öň Nuh kowmy hem peýgamberi yalan hataplady. Bes, olar ony yalançy hataplap bu bir däli diýdiler we dinini ýaýmagyna päskel bolup onu ınjytdylar. Ol hem Perwerdigaryny çağırıp, "Ey Perwerdigarim, taýyk men ýeňildim, maňa kömek et" diýdi. Biz çabga kimin ýagýan suw bulut bilen asmanyň gapylaryny açdyk. Yerden hem çeşmeler çoğdurduk. Biz asman ve yer suwlary ýadgyt edilen ol işin amala aşmak üçin birleşdiler. Biz onu Nuhy taýtalardan hem de çüýlenip bersilenip ýatalan gäme mindirdik. Peýgamberligi inkar edilen Nuha tileg edilip berilen uny gäme biziň gödökçiligimizde ýüzüp gidýärdi. Kasam bolsun, biz awrat bolsun diýip ol tupan hadisasyny izle goýduk. Eýsem hani öwüt awrat alýan barmy? Olar meniň adamyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Kasam bolsun, biz awrat üçin Kurany ýeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt awrat alýan barmy? Ad kowmy hem Hudy yalan hatapladylar. Olar meniň adamyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Biz olaryň üstüne şol mydamlyk betbatly günne aýlygan ses edýän apatly bir sowuk geli berdik. Ol ýel insanlary kökü bilen sogurlan, içi boş, hurma töňgeleri ýaly ýere diňip goýberýärdi. Olar meniň adamyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Kasam bolsun, biz awrat üçin Kurany ýeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt awrat alýan barmy? Semut kowmy hem duýdurjy peýgamberleri yalan hataplap, biz özümizden bolan bir adama uýalmy, taýyk beýle etsek biz adar we tentek bolar. Bu kitap biziň aramyzdan oňa berildimi? Onu tapdymy? Ýok, ol gadyr bilmez bir yalançydyr diýdiler. Biz Saliha ertir kıyamatda kimin gadyr bilmez yalançydygyny görerler. Taýyk biz olara fitnesine bolmak üçin bir inen düýe iýerdik. Sen olar sinna we edýetlerine sabr et diýdik. Sen olara suwuň öz aralaryna nowatlydygyny, her kimiň öz nowatyna gelip suwy bir gün olar ulanyp, bir gün bolsa düýe suw içmeldigini habar ber. Olar kowmynyň iň adygyny bolan dostlaryny çağırdylar. Ol hem muňa batyr gaýlanyp, çagyny çykaryp dünýäniň damagyny çaldy. Olar meniň adamyň we duýduruşlarymyň nähildigini gördüler. Biz olara aýlygan bir ses berdik. Biz olar agyldaky mallaryň çeýnap taşdan uran ot çöp ýaly boldular. Kasam bolsun, biz awrat üçin Kurany ýeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt awrat alýan barmy? Lut kowmy hem duýduruşlary yalan hatapladylar. Biz hem Lut'un maşgalasyndan galan hemmesiniň üstüne daş ýagdyrýan bir tüwele iýerdik. Olary Lut'un maşgalasyny bolsa özümizden bir nigmat rahmet hökmüne seher wagty halas etdik. Ine biz şükür edenleri şeýdip syýlaglaýarys. Kasam bolsun, Lut olara biziň tutjak adamyny duýdurupdy. Emma olar bu duýduruşlary pisinde almadylar. Olar Lut'un mehmanlaryna bozgoklyk etmek istediler. Biz hem olaryň gözlerini dolu kör etdik. Olara meniň adamyň we duýduruşlarymyň nähildigini dadyň diýdik. Kasam bolsun, bir gün seher bilen olaryň üstüne çöküjü bir azap geldi. Olara meniň adamyň we duýduruşlarymyň nähildigini dadyň diýdik. Kasam bolsun, biz awrat üçin Kurany ýeňilleşdirdik. Eýsem hani öwüt awrat alýan barmy? Kasam bolsun, Firawunyň maşgalasyny hem duýdurjylar peýgamberler geldi. Emma olar biziň ayatlarymyzyň, mucizalarymyzyň hemmesini yalan hatapladylar. Biz hem olara güýç kuwatymyza münasip bolan jeda berdik. Ey Mekkeliler, hana aýdyň,
Sizin kapırlarınız olardan has hayırlymy, güýçlümi? Ýa-da Allah kitaplarda sizin ahyrette halas boljakyňyz barada el degirmesizlik hatyňyz barmy? Ýa-da olar özlerine biz Allah'dan kömek görjek bir jemaat millet diýýärlermi? Şunu anyk bilsinler, tir wagtda olaryň jemaaty güýçleri derbi dağın ediler ve olar iýlerini öwrülip gaçarlar. Dogrusy olara wada verilen kıyamet saati beyan edip bolmajak derecede aýlyganç we elkenç saatlar. Taky günäkärler argynçylygyň we oduň adamyň içindedirler. Otda, dogdakda ýüdin tüýreniljek günleri olara dogdakyň adamyň nähille bolup diýýändigini dadyň diýler. Taky biz ähli zady bir ölçege görä yaratdyk. Biziň emrimiz göz gyrpmasy salym ýaly diňe bir gedek bol diýmekden ibaretdir. Kasam bolsun, biz siziň ýaly ençeleri helak etdik. Eýsem hani öwüt öwrat alýan barmy? Olaryň eden ähli zatlary amal defterlerde ýazylandyr. Kiçi uly hemmesi hetermesetir ýazylandyr. Taky takwalar cennetlerde we derýalaryň kenaryndadyr. Olar güýçlü hökümdaryň ýanyndaky hak meclisindedirler.